Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe, tövbe. Kul hakkı kalmasın üstümde, hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahlarımdan, hakkını helal et. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahımdan, hakkını helal et. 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 Yerden edeyim. Näme aňyryp dururdyň? Ýene iş köp. Ağam oğurlukta tutaysalar neye çelik ederler? Muny ogurlyk diýip hataplama ho. Men ogurlyk edemok. Öz hakymy alýan hakymy gör. Şepagatçı kıydım. Nerede? Sen bolmadyk bolsaň men näme işlerdim? Sen maňa nähil gowut öğretdiň? Allah senden razy bolsun. Hemmemizdenim. Şu akşam kitabını tamamlayalım mı? Tamamlaly olayım. Aňalmada bäriňiz ýere to. He.
ýagdaýynyň insapsızlykdygyny, biderekligini, betgelşikdigini gören bolsady, bu ýerden halas bolmak, öýne barmak üçin näil kynçylyklaryň, hatda wagşyçylygyň maraşýan bolmagynyň ähtimallygyny pikir eden bolsady, ähli zat taşlap, derrew bar polisiýa boyun bolardy. Ýöne bu işi başyna geljek işlerden gorkýany üçin dälle, onu dören edýän etmişine bolan ýigrenç, eýmençlik zerarly ederdi. O yerde kim var? Doğrudan tıptıgay mıradağı dährem ýaryldy. Men dünýä inemde ogry bolup dogulmy? Men durmuş şeýletdi. Şu adamdan şonça puly näde gadanýanlygy bellimi? Belli däl. Şeýle bolsa, onda kimden azap toramaly? Biz olardanmy ýa, olar bizdenmi? Biz adalatly dünýäde ýaşaýanymyz üçin öz hakymyzy alýar. Bolan şu. Dur! Kaçma! Dur diyemler sana! Gelberik, oğuca dur. Kıymıllama, dur. Dur diye! Hadi. Howa, men Erwet. Men kilasam. Ýöne maňa jeda bermek bilen başgalarň jenaýat etmeginiň öňüni alyp bilerini öýtýänmi? Ýok. Maňa anana. Meňem bolmany sizin kal wujdanymma. Ýöne şertler meni bu iş etmäge mejbur etdi. İş dolu öwrenildi. Aýyplanýan Murat ýalňyz eden jenaýatleri zararly, gora asyny saklanýan zatlary ogurlamak etmişini gabat gelýän Türkiýanyň Jenaýat Kanunynyň 142-nji maddasynyň 1-nji bu bölümine laýyklykda jenaýatyň amala aşyrylyşynyň görnüşi hemde jenaýatyň predmetiniň ähmiýeti we gymmaty göz öňünde tutulup 2 ýyl Türkiýanyň Jenaýat Kanunynyň 143-nji maddasyna laýyklykda jemi 2 ýyl 8 ay türme tutuklugyna hökm edilmegine aýyplanýanyň geçmişi göz öňünde tutulup Jenaýat Kanunynyň 62-nji maddasynyň durmuşa geçirilmegine Bu heley pullar nirde koyduk ha? Men delretjekbi.
kirli düğünçekdir görsen kirli düğünçek. Hökman şu yerde bolmalylar, şu yerde goýanlar. Gyýdym. Ýerden men sen gyýdyňmyşym. Näme bir zat boldumy? Näme gaharlanýaň? Hanaýt, Allah ugur nesse çäre tapylar. Beýdi bağlaryp teretme. Men öz hakymy aldym. Bolýa, zerur bolsa al gyýdym. Sen doğrudanım samsyk me oýun edýäňmi? Hiç düşünmän geçdim. Men gidýän. Açaryň ýadyňdan çykarma gyýdym. Namaz okap durkam garaşmady ýaly. Gidýän diýen taňa. Başym alyp gidýän. Gaýdyp gelmen. Ogluňdanam aýryşmak üçin arda berdim. Näme etdim? Äriň ogry bolsa şo wada aýryşdyrýarlar. Dogrusyny özüň has gowulýansyň. Men höwürtgämi dargadamok gyýdym. Maşgala dargany bilen adamlar gowlaşan. Dargamana näme bolanmyş? Äriň sen taşlap gitdi. Bagyşla, sen gowaýar. Käşke ogluňam şeýle bolan bolaýtdy. Ýeri hoş gal. Onu etip edip bilýär. Bu kezzaplyk peslik bolýar ho. Ýeň senden hanjar utdur. On kanun ıhtiyarı var. Onu äli ıhtiyar ba. Sen tutsuqhanada taňa çykarylan höküm mälim. Men pikirimçe bir taraplan aýrylyşmak durmuşa geçirilip bilinir. Indi men näme kam? Ey Hudaý. Maskara boldum. Ola ýaly meni maskara etdi. Inni adamnyň ýüzüne äser edeýin. Taňa bir zat aýdaýynmy? Hiç kim maskara edip bilmez. Adam özüni maskara halat alýandyr. Ýazgarmak ansat müdiri ağa. Mümkinçiligiň bolupdyr. Okap, kärli wezipeli bolupsyň. Adamy okuw ýoly salýan bolsa, sen üçin mümkinçilik bar. Men üçin indi oňlary iza galy. Seni tutsuqhanan kitapxanasyny işe berilýär. Gerekde. O ýerde men näme işim bar? Töwere tirört birörtüň tekçeler arasy saklarsyň. Boş wagtlaryňda kitaplan agdarşdyryp görersiň. Inniden soň men kitap bilen näme işim bar müdiri ağa? O adam bordyň. Yok. Garryşaky egilýän näler? Maňa özüm diňläri yer gerek. Onu ýeki adamlyk hüjre ýerleşdireýin. Giýjan ýardymçyly öýdüň islediňçe diňlärsiň. Öýdüň bil. Isläniň taýla. Ýatdan çykarma. Älim bismillah bilen bina boldy. Hayır üçin açylýan her bir gapy bismillah bilen açylýandyr. Bismillah. Yer titredi. Onu hemen yer titremedi. Öz başyň aýlanandy. Titretdi ýa-na ho. İşleýädiň gelmeýän bolsa başa gurrun. Müdiri duýdurur bolýan.
Bolya. Hak depäňden ýene gylç bolsa da oňa boynuny uzatmakdan ýaýdanmy? İman edenden Allah'ı ve haktan inen Kur'an'ı ýatlamak üçin yüreklen hormat bilen ýumşamaly wagty henüz gelmedimi ki? Ağırma kardeş. Bar bolun. Men çıkyan. Geçti bolsun. Maňa berilen möklete henüz etlice wa. Näme tapawut var dostcan? Biz üçin ne için ne yer var, ne daşynna? Dogry aýdy. Daşynna pul gerek. Gitmäken bir kedek söylelimi he? Görmüni. Ödüňe gonuň etýär. Gel onno. Ýör. Be, bu gidişin gaýdyşan bolar Murat bey? İnşallah bolmaz. Şeýle bolsunna. Oğlum, Muratcan. Oğlum. Ece? Edeniňe şükür Allah'ım. Edeniňe şükür. Oğlum. Oğlum, Muratcan. Ferit, şu tarapda diýwar var. Bu tarapda da uzun açyk ýollar. Ýalbarýan, şu diýwarlaň aňyrsyna gaýtyp gelme. Maňa söz ber, bolýam oğlum. Ente kuruluşar Ece. Ilki öýe var ali. Murat. Gaýdyp geläýmegin Murat. Bolya, gaýdyp gelmen. Men bir kadama duýdurdum. Laýyrak iş bolsa aýdar diýdiler. Menem bir oglanlardan soraşdyryp göreýin. Ýok Ece. O diýen oglanyň däl, alada galma. Muratcan oğlum, men bilşimçe sen haram ýemedin, ýidirmedimem. Adamçylykdyr, bir ýalňyşlyk eden bolsak, gel Allahdan günämiz geçdip diläli. Ol gaty merhemetlidir, çyny bilen işigine barany boş goýbermez.
Oho, Murat. Tagaman geldinmi? Ne diyeyim? Sağ ol, Tanrı yalkadın. Çay vereyin. Günüňiz haýyrly bolsun Melek. Sag bol oglum. Garpyl şey. Murat doğun beýedelimden garpyl ber, çygy bolaýmasyn, goýja heret bolýarmy? Gerek gel oglum. Bolmada Melek taýda, agdyňy süýjediň. Alın doğun. Edýäniň näme Melek taýda? Sag bol oglum, sag bol. Oň üçin gelişikdi de bolleje. Gelişiksizler. Oň pulu halallel oglum. Ol goýja ýoluny urturdy. Ol oglanyň pikirini kim üýtgedi, kimiň ýolundan çykarany bilemok. Özüň bilýänsiň, haram lukma gursaga dıkylarmyş oglum. Öýümüzi gaty küýdedmeje. Ah, Men sen üçin giýje gündüz öýüň her gününe dilek etdim. Allah şükür. Dilegimi kabul etdi. Şeýledäm oglum. menem etdim ödüm etdimeje. Sen näme üçin janyň ýakýan? Ah oglum. Edenleň aýagyna çolaşmazmy? Iň molmanna garşyňdan çykmazmy? Onu soňam öz aýtsyň ýaly. Etmiş özüň etsen gowy görýän adamlaryňa ejeň jany da köstü etmez öýdýäňmi? Bilýän eje. Men öňküler ýaly bolmagyny islämok. Gaýgatma. Men biraz aýlanyp geleýin. Özüň bilýän dar ýerde bolup telbä döndüme. Nahar bişirjekdim. Gelem soň ýör. Murat. Gerekdi eleje. El emgeginden has haýyrly arskal ýokdur. Maňly derdir. Az görünse de bereket içinde bolýandyr. Murat. Giýje galmagyn. Bu näme? Akitde maňa ýene birini demlek getir. Hançaltyrak bol. Oho, Murat, turaw. An ýene bir çay getiriň. Murat ýaýan golun gaty görüňok dämi? Agaty hem indi biraz gelişikdi bor. Bagşla. Sen aýagdaýyň goýja eken. Tigiriň aýagdamdyr. Baýlar talýan. Şol ýerde arasda pul bar eken. Özüň deme, aýtmany gowy görýän sözüň bar da. Hakkım alyanni. Aha, çay gelmedile. Inni hapa dörp yorumok düşünýäňmi? Sen edäjek işiň. Eger ederin niýsen, şunaşam iş bar. Gel işi bar, işleşeli. Pul gadan Beýle niýetim ýok nedim sag bol. aýyrlaşan ekeni. Owa şeýle boldy. Ýeňgesiniň gyýdygyny bir delle kandy işleýär eken diýip eşitdim. Han şaý olup çykan köçedäki bara. Orda, maňa näme diýsene? Men onda gideýin. Köne de tuşman bolmaz diýipdirler. Eger pikiriňi üýtgetseň akşam ammara gelay. Sag bol. Hey, bu näme çay bollay? Täzesin ne bilem. O jok başyňyza ýumryan bolmasa. Doğancan, joram aýdyp durdum. Siziň barmaklaryňyza el degirmäge dödemok. Manikyurum ýok manner. Şeýledäm Najiýe. Näme diýdin? Hawa diýsen eşitmän için. He, hawa ýene garaşýap gelip duruň. Sag boluň. Sag boluň. Köp sag bolum. Sizem sag boluň. Bir ay gyýdym, sag boluň. Sag boluň. Edýäniň näme? İşden kowdurjak bolýarmy? Men bolmamda da bakymy. Özüň kowdurarsyň. Näme gerek? Käwirdatlar hakna urlaşak. Men teň bilen gürleşmäge gurrugum ýok. Men gidýän, men işim bar. Goýja bol. Utanmadyňmy?
Menden utanmadyň. Görgüli ejemden utanmaly keninde. Be, sen nämeňden tonoýun? Sen näçe manatlyk adam? Maşgalatyna iýe çykmaga derek tostoğanada en tap ýören özüň dämi? Men näme men näme içmeli? Hey pikir etdiňmi? Men jüwümde näçe lira bar? 10 000 taçyny bejerip garnymy dordan doýurýan. Aýrylşan aýallar aýrylşanlyk pullaryny teňe sana balýarlar. Sen bolsaň pullodary bolsam tapyp biljegim däl-la, he? Näçe lira bardyr öýdäň jüwümde? He? Hiç zat ýok. Şeýle ýagdaýda gelip menden hata soramakçymy sen, he? Al. Al şunu al. Belki häzir biraz ýüzüň gazarar. Tamam. Allah can. Haram ýenin içi oğutdan ne olur? Sen bizim öýümüze oğut düşürme. Allah can, Murat can yaştır. Sen onun nefsinden üstün çıkar. Halal zatlar söýdür. Haram zatlardan daşda tut. Çağamın içini pegeyle Allah. Yine bir çay versen ağa. Munum nefsi ýaday. Bolýa. Bu näme bolýa ýenim? Ýaz. Gerek däl ağa, gerek däl. Degme. Ýagany gurbany etdim. Yagan ok. Yagan ok. Oýsana honun bärsiliňi. Dost nähil gurlaşan bolsaň şonu ýaly bolmaly bolsaň. Gep uzaltma. Saňa düşünüm okupdy. Sen kimmişiň? Kimdigim tanadaýynmy? Ulagaz. Durun, dur. Biraz. Bir jamyl dur. Bir jamyl tutsa. Sen maňa näme diýýäň? Men bulardan hiç hadisem yok. Biz bol huzurlar bilen işleşimiz yok. Näme diýjek bolýaň? Dur. Dur. Ne diyeyim dur. Dur öldürdün onu. Dur. Ağam sen koşulma. Öldürýän onu dur beýtme. Dur diýen öldürýärsen. Polisiýa. Ýörüň tiýdirek, ýeňse kapydan çykalyň.
Baş üstüne hoş geldiňiz. Murat, gel. Bide diýer bar. Men bugun size bir wagtga belli galtaman. Kerwen talaňçysy Fuzail bin Iyad barada gurrun berjek. Teoregi gorku salan bu adam güllerin birine şeýle bir wakalary baştan geçirip, gejelerini erteri çenli namaz kılan, ömrüne gülkü diýen zady bilmedik, pirleň sultany bolup dörüye. Kerwenleri gabap talaňa salan Fuzail, bir gün göwün meren qırnagynyň öýüne gidipdir. Diýwara dyrmaşyp öýe girämeli wagty, şu eşidýän keremli aýatyňyz gulagyna eşdilipdir. İman edenleň Allah'ın habary bolan Qur'anyň hemde öldürne inen hakykatlar ılagy tapaklan huzuruna yürekleriniň hormat hem gorku bilen yumşap Allah we onuň emirlerine durky bilen boyun egijek wagty gelmedimi? Fuzail eti görünmeýän bu setten gorkup kelletine urlana dönýär. Özüni el almaga çalyşyp tanrap duran ses bilen gelli ey Allah'ım ana şu pursatdyr diýär de desine o ýerden gidýär. Bu gorku bilen desine özüni bir çete çekýär. Hemde hiç kime görünmegi islemeýär. Ýönet şolu yer diýip özüni atan ýerine bir topar adam bar eken. Olar garaňkyň içinde öz ara şeýle gürleşýärler diýär. Ýoly häzir çykalyňmy ýa ýerden ýöräliňmi? Olar söwdegar bolar çemeli. Olaň bir näçesi häzir ugursak, Fuzail hüçkär durandyr. Kerweni gabap bizi kıyın gününe goýar diýär. Fuzail öz adetini eşitip erbet tolgunýar. Men gejelerini günäň ýerine ýugurýarkam, bu biçara adamlar menden gorkýarlar. Bu ne hile zalimlik? Ey Allah'ım, Rabbim, sana söz berýän. Menin galtamançylyk etmen niýe? Hawa, gadarly doganlar. Fuzailň ýalňyşlyklaryna ýaly niceme günälemler bar. Şeýle bolsa biziň hem böreklerimizin Allah bolan hormatdan ýa ýumşamal wagty gelmedimkä? Men sana bire içinde de daşında da yer ýokdur diýmänmidim? O ýalňyş eken. Bizde de yer bar eken doganım. Oğlum. Murat, Gece men şkafda arasda köýnek bardy. Ece Soňurlaşar, taçykdan aharyň taýýar dur. Men ýatjak.
Bana halat etmeye yol ver kız. Ece bana kömek. Bu yerden men nädip halat bolarym? Bu adamlar kim? Kim bular? Näme üçin bana päsgil berýärler? Hakkını yen adamlaň bağla. Menden näme isleýärler? Aklarını. Haklaryny näme? Arkasında bennilin hakkı olan adam bir yerden halat bolup bilmez. O meni halat eder. Meni şu ýere gider. Şo yere bar yani oğlu. Hakkını yen şunça adamın var. Yok. Bolya, men razi Halida. Sen şuun gelir diýdi aýday. Ýöne hiç göwnüme laýyk däl melekdaýda dağ ýaly ogluň bar. Näme etsin? Täze gelenini özüň bilýän. Ýagşyla welin sen 50 ýaşyňda gözer anlyp. Gaty gynanýanna. Ece. Ece sen içeri gir. Halida daýda. Size hormat goýýan. Ýöne öz diýişiňi diýalmaýan dağ ýaly ýigit. Men gaharym getirme. Yer ýoluňda golun ta bolun. Oglum aýyp bar ahir etýäniniň näme? Aýyp zat oň saňa şu tagatdan soň iş bar diýip gelmedije. Beýle zat bolmaz. Oglum özüm haýyş etdim bize zerur. Derur bolsa özüm çözer. Bolýarmy? Ece bolýarmy diýen? Men maňlay derim bilen gazananjak oglum halal pul gazanjak. Sen ilki üstüňdäki şu ganyň arasala. Bulan eklidi men näme? Men kakam oğul näme? Kakan taşlap gidenne sen näçe ýaşyňdadyň oglum? Kiçijik çağadyň. Men seni oň şerinden goramak üçin nämelere döz gelmedim. Häzir oň gurruňy açma. Diýel ollär bolsa, dünýä ýykylýanam bolsa, aklym ýerine kä harama golaýlaşmandy. Gaty görme. Men gidýän. Gadandan ahar bar. Bolmaz. Bu bolmaz. Hoş geldin Murat. Näme habar? Ýaşy. Ey Nedim gelmey? Baham gelir. O näme etjek? Gerek. Kulak as Murat. Nedim şeketlenen ýaly hem onsuzum ýagdaýym güçnükli. Bolýa agam. Goýarly şu gurruň. Gowy çaý ber. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Oho, gahrman näme habar? Gowluklar. Kulak as Nedim. Men öň kişime gaýdyp gelýär. Ýöne arkamda durjak adam ýa. Murad ağa, çartyrak. Melike daýdan zatyny alypdyrlar. Näme? Nerede? Şu tarapda. Ece. Ýagdaýlaň gowy? Gowy, hiç tat bolanok oglum. Bu taýyş. Agyryan zyan ýeriň ýok gerek. Yok oglum. Otuk alypdym da şonu ogurladaýdym. Ogurlar! Wah, ogurlar!
Serkerdem, oğurluk şikayeti var. Goýber gelsinler. Baş üstüne. Beýýäm şu näçin jetay? Serkerdem, oğurları geçem talaptırlar. Şikayet etmeyene geldim. Baýba, ogurdan şikayet edýär o. Näme diýmekçi bolýan Serkerdem? Näme diýmekçi bolýan düşünüklämeni? 70-iň wagty gelende öz ýakandyny tutýandyr. Häzir sendinlere wagtym ýok, çık şu ýerden. Men jedam çekdim. Diňe eden 70-iň jedasyny çekdiň. Çürkan beni leňe näme etmeli ha? Maňa ertek götermäň ugra şu ýerden. Menim bir raýat Serkerdem. Siz meni dinlemäge borçly. Näetdiň ay? Hanım tez geçin. Oturun, şikayetini dinleyin. Elimizden gelen ne der? Doğrusu elimizden gelen daha adam yok. Biz tutuyaz. Olurum uğrun tapıp boşuyalar. Orada, siz baş üstüne geçin, oturun da gururun verin. Gitti çörek alıp gel, dukanlar yapılar yoksa. Ece. Gaýdyp şer işe goşulman. Söz berýär. Allah bize kömek etsin näherine. Şöyle koyam ka. Otur da. Akşamın hayırlı olsun. Adam yok mu? Hiç kim yok mu ka? Ey Allah diri. Oğlum, yalnızlıkları düzedip bolmayan bolsa Allah'ın adı rahmet eyesi bolarmydy? Ol gözelliğin sorağına akıp ennetine diňe gözellik bahş eder. Sen ihlas bilen sorağına bol, diňe sorağına. Meni yoldan çıkardın. Sen zararlı ömrüm kul boldy. Korkma. Bize şeýnem yer var. Yüreklerimizin Allah bilen sevgiden ýa ýumşamaly wagty gelmedimi? 70-iň wagty gelende öz ýakandyny tutýandyr.
Ahirette bu etmişin jogabyny nädip berjek? Sende hiç utanç ýokmy? Yaralı wa. Kömek ediň adam ýokmy? Maňa biriň kömek ediň. Barýat. Gaýa gitme. İnşallah gowlaşar. Ýok, men onu tanamam. Dost, muň garyndaşymsyz? Ýok de. Onunla içerik var alýan. Düşündürürsün de alayım. Dogrusu men çörek almaga barýardym. Ilki bir näse dükana seretdim. Ýapyk eken. Soň şu ýaşynyň dükanyna geldim. Gapy açyk eken. İçerik girdim. Gördüm ýerde ýatyr. Arkama alyp hasana getirdim. Bar bolan şo. O ýerde talançylyk, ogurlyk bolupmy? Beýle zada ýokdy. Ýa-da gören nälerin. Bolýa sag bolan. Şu ýere gol çekaýyn. Şu ýeremi? Hawa. Dogan, gatsaglygan gerek. İkinji topar bolmaly. Men ganym gabat geler. Siz onunla gelin. Sizi ýaly adamlar ören az. Asla tanamayan adamı üçün canını orta koydunuz. Taňyr ýalkasyn. Sag bolan. Bolly, geçdi bolsun. Siz bir az diňiňiz alyň. Şunu biraz saklaň. Ertirin hayırlı olsun. Daňa taýdymy? Uklak kalıpsınız. Ya da apsınız öýdýän. Ýöne ýadanyňyza degdi. Mumtazaga götürli, ödüne geldi. Baş üstüne. Sağ ol. Sizem sag bolan. Allah senden razı bolsun. Canımı halat etdim. Men şu durmuşda hiç kimim ýok. Indi seni oğlum hasap edip bilerim. Bir islegiň, dilegiň bar bolsa, Ýok agam, hiç ýyly dilegim ýok. gaty gowy adam ekeni. Halal tüýde meniň görnüp dur. Allah ýoluňy açyk etsin. Men gowy adam däl agam. Menden razı bol oğlum. Men razydyr agam. Murat Bey, Nowaçylygyň utat durýar ýa. oturdu. Mumtaz Bey size näçe taňyr ýalkasyny aýtsa da azdyr. Beýdime? Tapaytıramasaňyzlaň. Biz berde şeýle bir zatlar bilen ýüzbe-ýüz bolýasoly. Asla ananar ýalam däl. Adamlar bir-biri bilen ýamanlyk etmek üçin ýarşýan ýaly. Allah diýersiň bu dünýäniň beýleki tarapynyň bardygyny hemmeler ýadynyň çykarýan. Hawa ýaly. şeýle. Ýöne görnüşine görä siz Allahdan gorkup ýaşaýan adam bolmaly. Käşke hemmeler siz ýal bolsa-da. Men hepden 7 günnem şu ýerde bolýan. Özüňiziň ýa-da ýakynlaryňyň işi düşse şepaga duýsa merwe diýseňiz derrew tapyp bererler. Sag bolan. Sag bolun. Sizem sag bolan. Wah. Ey Allah'ım. Indi men ejeme näme diýär? Eje, çynymy aýdýan, erwe diýşedimi? Dogrymy aýdýan. Gaýta oňa diýşetdim. Bir adamyň janyny halat etdim. Inni ağlama ýalbarýan eje. Ağlamaýdy. Hamid kakan geldi. Kakan aradan çıkıptır.
Oğlum, ödün kıynama, beyle katı kıynanmazlar. Düşünüyen kakandır. Yönü beriyenem Allah alyanam. Oňa ağlama o gece. Onu näme ağlayan? Ya, yeni bir etmişler ettin mi? Ýok gece, erwe diýsem edem ok. Bu näme erwedis edemogam diýen bolmasa munça pul senne näme isleýär? Etmedim ece. Çynym aýdýan edem ok. Sen etmändir diýip atap et. Inneden beýle, bet edýän ece, tez berýän. Bet edýän, tez berýän, bet etjek ece, tez berjek ece. Şu pullan halat boljak. İzne berjek. Muratbek. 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 Kıynansaga Mumtaz agany alyrdyk. Nämeden aradan çykdy. Demem sanawly. Sanawlyň dolan soň etçe galajyň ýok. Ol şeýlele bolýan. Ýagdaý oňatda. Onu garaşmayan bir derdimi dörjedi. Nähil düşündürsem bedeninde bir görünüşi döräpdir, olam damarlar baglapdyr. Ýüregi agyrty tutupmy? Sizi ören halapdyr. Mumtaz ve notarysdan adam çağırdyp wesiýetnama ýazyrdy. Alayda da şu haty size bermek üçin maňa ýazyrdy. Maňa näme üçin hat ýazdyň? Mumtaz ve dukany size galdyrypdyr. Näme? Hiç çosar ýok edýän. Aradan çykan soň dukany kime galdyrjagyny öňden pikir edip ýören eken. Soňam size duşan soň Inni dukan men kolýarmy? hawa dukan size galdyrypdyr. Sebäbi siziň ömrüne gören iň gowy adam ekeniňiz. Men pikirimçe de şeýle. Belki men siziň pikir edişiňiz ýaly gowy adam däldir. Gowusun. We tassanam ýadymdan çykaran ekenim. Çekmedi esli pul bolmalydy. Onam un getirýäne bersin nepdi. Allah'ım sana şükür etdiýän. Sana şükür etdiýän Allah'ım. Gürrüň ütgetjek bolýarmy? Ýöne men pikirimçe siz her hilem bolsa gowy adam bolmaly. Giýjäň bir wagtyna tanamaýan adam seni kim arkasyna alyp hastahana getirer? Ol adamyň kimdigin belli däl. Ya meselem Mumtaz we şo giýje dukana girip birden tapdan düşen ogrum bolup bilerdi. Ogry diýdiňmi? Men pikirimçe siz hakykatdanam şonam getirerdin. Beýdime. Maňa sen gowy adam diýip tekrarlap durmaň. Diňe men aýdam ok näme üçin haty özüňiz okaňyz. Aýdyň da. Murat, oğlum, dileglerimi kabul edip, ölmeden öň saňa duşaran üçin Rabbime şükür edýän. Dükanım inni senki, nesip etsin. Sen amanata hıyanet etmeçeňi, hem de oňa gözüň görejäl teretçeňi bilýän. Men Allah kabul etse, hepde de bir gün mätäç adamlaryň mugtuny çörek paýlardım. Senin bu işi dowam etdirseň, gaty beğenirdim. İkimizin bir-birige duşmagymyz men pikirimçe Allah'ın keremidir. Meni tapıp arkaňda hastahana getirdim. Asla tanamayan adamyňy hoşsarlyk etdim. Bular üçin men senden müňde bir razy. Eger men senne bir hakym bar bolaýsa da men senden razydyr.
Oğlum, yine ağla ötürmün. Senne bir gen ýagdaýa bolup geçýär. Näle gowy işece. Garyplar gowdur. Meni halat et, bana yol örköz. Ece, bana kömek et. Bu yerden ne edip halat bolup bolýar? Bu adamlar kim? Kim bular? Näme üçin maňa piýat gelberýärler, Ece? Hakyny ýene adamlar, Menden näme isleýärler? haklaryny isleýärler bana. Haklaryny ýa-ni? Arkasynda benneliň haky bolan adam bir ýerden halak bolup bilmez. O meni halat eder. Meni şu ýere äkiler, Ece. Şo ýere barýany Allah hakyny ýene adamlaň var. Yok! Muratcan, näme bol oglum? Ece, kakam ýaly bolatym gelen ok. Ol hasabat çydap bilmen. Arkam şunça bendelen hakkı bilen o tarafa gidip bilmen. İnşallah Allah maňa ruhsat etmesin nä oglum. Onu men nämesim gowy bolar, Ece. Nämesim gowy bolar. Allah'can. Sana gol serip dile edýär. Boş gaýtarma. Anha men eden işlerimi, gadanan günälärimi bilýän. Olar ýekenmi ýeken, ýumak isleýän. Maňa kömek et. Aradan çykanda, sen huzurunda, üstünde hiç kimin hakkı bolmady ýaly kömek et. Meni utandyrma. Rehmetin bilen gapla Allah'can. Rehmetin bilen gapla. Allah'can, deleylem kabul oldu. Meni eşittin. İveren rahmetin üçün sana şükür ediyen tedim eşittin. Men tedim eşittin Allah'can. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'can, ödüm ağabey. Sen beni yeka koyma. Täze bir durmuşy başlamaga, täze bir ýola düşmäge ejade ber. Bismillahirrahmanirrahim.